Salam qadirli vatandaşlar, men size bir täze goşgy okap bermekçi. Bir mahallar bardy, däli domrullar, gelin gyýylarynyň namysyny goran, guradymy ol, tohumy domruluň, gylyjyndan gyzyl gan damyp duran. Hani bir mahallar bardy ýigitler, ata watan üçin janyny beren, gutordymy şol, tohumy togruluň, haywaty dünýäni sarstyryp duran. Hani bir mahallar bardy gerçekler, bir garış yer üçin döşüni geren, tükendimi şol, tohumy türkmeniň daglary, daşlary titredip duran. Hani bir mahallar bardy erkekler, ar namysym diýip arlaşyp duran, gutordymy ýa nesili oguzyň atyny kişiň edip dızaşyp duran. Hani bir mahallar bardy şiir ärler, ene toprak üçin başyny goýan, bollumy şol tohum yer bilen ýegsan, enini döremezmi watany söýen. Qadirli watandaşlar, mehriban illeşler, men şu goşgyny diýmek bilen biziň halkymyzyň geçmişini ýatlatmak isledim, ata-babalarynyň kim bolanyny ýatlatmak isledim. Gelin hemmemiz agzyr bolup Türkmenistan watanymyzy goralyň, öz toprağymyzy goralyň. Her kim öz watanyna gaýdyp barsyn, bir gyrada çekilip oturmalyň. Çünki watan biziňki, watanymyz elimizden gidip barýar. Bolýa onu sag bolun, taňyl kasyn dinläniňiz üçin.